Tomaşaçylar ýanynda men men diýen dört hem-de uly ýaşar atlar. Seriň mähriban ildeşler, ine-de atlar ýola düşdüler. Dört hem-de uly ýaşar atlar ine turuwbaşdan dor bedew öňe saýlanmaga çalyşýar. Çapuw ýodasyna bezeg berýän nurana bedewlerimizi görýäňiz. Ine arassa asmanyň astynda asuda dem alýan gözel tebigatymyzda şeýle bedewler tebigata özboluşly ýaraşyk berýär. Ýunus hem ine özüniň aýaguşyny batlandyrýar. Ine ol çapuw ýodasynyň iç ýüzüni alyp, öňe okdurylyp barýar. Onuň ir ýanyndan bolsa Ülker barýar. Ülkeriň gapdalynda ine Köpetdagam ýetmäge çalyşýar. Ýöne ine häzir görşüňiz ýaly mähriban ildeşler, Ýunus çapuw ýodasynyň iç ýüzüni alyp, az-kem öňden barýar. Onuň gapdalynda bolsa Ülker bar. Ine Syrdaşymam özüniň aýaguşyny batlandyryp, öň hatara goşulmaga çalyşýar. Syrdaşym häzir üçünji orna geldi. Ine, kem-kemden syrdaşym özüniň aýgurjyny barha batlandyryp, Ýunusyňam, Ülkeriňem deňine ýetmäge çalyşýar. Ine, görşüňiz ýaly, syrdaşym mähriban ildeşler çapuw ýodasynyň daş ýüzüni alýar. Öz arasynda dartgynly pursatlar alyp barýan atlar soňky öwrümden dogry ýola düşdüler. Ine, Ülker bilen syrdaşymyň arasyndaky diýseň çekeleşikli pursatlar. Ine, çapuw ýodasyna bezeg berýän, öz toýlaryny toýlaýan behişdi bedewlerimiz bu günki toýçy märekäň şatlygyna şatlyk goşýar. Çapuw ýodasy diýseň gyzdy. Synlaň, tomaşa ediň, arzyly pellehana barha golaýlap gelýär. Ýigitler bolsa öz atlarynyň ynsapyna arzyly pellehana birinji bolup gelýär.